Bir musulman bende birden oturup pikir ediyor, oylanıyor. Adam oylanmasa oyan onu gaflık uykusuna yatır değil ya da. Yoğuştan öğrenip, görüp oyanmalı. Ondan içinden oylanıyor. Şu bir benlerin içinden oylanayan fikirlerini men söze getirip yerine getirip verecektim. Yaşlı öyle olsun diye. Sözlesem kalbimden dolu cebirden, ol gutsu geliptir ilk ömürden. Könüler aydandır dana olmazdan, nadanlığın gizlep bilen yaxşıdır. Ağzı hapa deyus olup ölünden, lal olup, kör olup ölün yaxşıdır. Denglik yok, bolmandıram hiç. Onu düşünürsün, yana bolur giç. Qırovdek ağırıp, saqqal, qaş, kem saç, ağramsız yanandan, yana koyucu öç. Maňa kalbim aýdýar, mert bol, howlukma, yamanlar yanından lal bol, kör bol, emma geç. Sabırsyz nadallar galar azarlap, senden gep taparlar keseňden ýyzlap, dilleriniň ucundan köp yalan sözläp, kalbynda sen kimin bolasy geler. Ýöne gara gadan öz-özünden agarmaz, egri biten agaç hergiz doğralmaz. Diňe gözel bağlar ýagşy meýwe getirir, yaman dereklerden içersiň aby, özüni pes tutan bolur has beýik, gara daşa dönüp giderler, özüni Allah'dan beýik tutanlar. Akıl, paýhas, iman, hemde pek söýgü, ol mukaddes Allah'dan gelirmiş duygu. Duygu beýikdendir, galyny yürekde, yeni dil hem beyni bir bolup tenne, ol mehriban Allah Tagalaň öz eline. Şeýlediginem bilip yalan sözleseň, bu dünýäde görjegiň jebirdir jebir. Eger tawba etseň, doga okasaň, ýok diýenleri de ýagşylyk etseň, Hudaý adam zatdan meger razy bor, bir-birden, üç-üçten, beşten beri bir. Korktum näme däli. Bular ýigitlerin tek bilmedim näme akyllyya ýaşda bolmaz, başda bolar diýip. Bu sözler ýanky ýaş ýigitleriň yüreklerini aratsalamak için, doğruçul olmak için, arassaçıl olmak için, bäkide olmak için. Yaş yiğitlerin ya da entek men o yaşa yetemek, benim gelerine şu yaş onun başlarını tövbe etmeye da diyen oğlanları yok. Neçe yaşlıktan başlatan o. Resulümüzden soraptırlar. Allah Teala hayti musulmanı, en doğruyan musulmanı hep soraptırlar. Resulümüz aydıptır. Hiç kime bildirtmen, hiç kime aytma, gizlin, ýeke jöde Allah bilen karşı durup namaz okuyan adamı Allah Teala en goýan tanıpdyr, musulman. Ýa-ki okuyanymyň hem towy hem ýaşlary öz ýanky içindäki ähli duýgularyny fadlamak. Ýaşly nediňe oglum esmedýärak, başga men beýlik ogullarym bolsun, beýleki en azından ogullar diýler ama esterýärak Atawatyn TV YouTube kanalyna giträýip goýduk bolarmy şey nemäňi söhbetimizi. Oşgada Allah'dan kardeşim men musulman gururum etdim. Maşgala bir kiçi dünýä. Perden ata hem ene. Fansız yıldızlar bilen köp zürriyat dowam yene. Fırdaşın saçak ýazar, çağıcıklığın yığınanır, ir seherden agdy bir, şükür etsen Taňry bir. Atsa soğuk dağdan soň ertirliğini tamamlap, körpäňe omin ettir. Soňra özüň omin et, neşeýdi baş bolup, maşgalaň agdyny bir et. Bir demen boş geçirme, oğulgydyň şat bolsun. Edep ber, öwüt öwret, kaygymydan mat bolsun. Aydanlaryna ýok diýme, çenden aşa bolmasa, oğluň köp sorak berer, ses gallarma aýypdyr. Çünki seniň mertebeň hatyn, perwent, maşgala. Mertebe köp sanlydyr. Öwrenini köp öwret. Aydanlarym canlydyr, kitap bilen ders ogat. Bağ düýbi suwly bolsa-mydam saýat salkyn, jan düýbi perwent bolsa şoldur meýwesi halkyn. Bişen wagty terjerseň taparsyň ýeten wagtyň. Sabyrly, pesgugün, dogruçul bolsaň, gökde taýýar ak tagtyň. Ogul gyzyň mertebeň
hak yoluna berk bağla, ağlatan bu cahanna, dine pervent deyip bağla. Oğlan bir bak. Yani yüreğimle minnettar. Berekallah. Kimdi? Ya ben de. Ha, berekallah. Başı. Oğlum. Aparat birazcık mikrofon katırağa açık koyup duruyor. Onun aydıra bağışa nişan dedi ya da kat oldu mikrofon. Bir çalağı yurdan katı çıkıyanından müşahede açık yönü yaşılığın özüne berekallah ne yaşında? 72 yaşında kayıttı da dünyadan. Bu iyi kilitli ayttı. Yatan yeri yaktı olsun Allah'ım. 71 yaşından ayttı da şey aydımı. Yatan yeri yaktı. O zaman ne oldu kanmadan bana bak. Tədəmət ayttı ya, ne olma bilemek. Gitarada çalamı gel. Ay tövlüğün dersin olun mu dağılır, yar yardan ayrılsa ah çekip ağlar, gel ağlar, çal ağlar, gel ağlar, gel ağlar, gel ağlar. Hey açılsa laleler zobağını, ay bilin hevesler yetmene bağlar ödürün tutmane hep uçuman dağır da seyranetleri Ömrümün bülbülü falan gel hep elbetleri sağır kamıt bağlıdır Hilurlu çapı dağlıdır hep aklın oradan gidene bağlıdır hep aklın oradan gidene bağlıdır boyu yeah.